Dostluk hakynda bilinmeli 12 zat. 1. Psikologlaryň pikiriçe 7 ýyldan köp dowam eden dostluk adatça ömürlük dostlukdur. 2. Hakyky dostuň ýitirmekden gorkmaly däl. Hakyky dost seni terk etmez. 3. Dostluk köp wagtyny bile geçirmek hakynda däl, bile geçiren wagtynda ýakymly duýgular başyňdan geçirmek hakynda. 4. Ýakyn dostluk üçin her gün habarlaşmak ýa-da ýygyderli duşuşmak şert däldir. 5. Hakyky ýakyn dost seniň başyňa düşen kynçylyklary özüniň hasap eder. Şonuň üçin hem sen olar bilen ýekelikde görüşmeli bolmarsyň. 6. Hakyky dost ýüzüňdäki ýylgarşa hemmeler anananna hem gözlerine teredip içiňdäki gam gussany okap bilýän adamdyr. 7. Diňe hakyky dost başgalaryň arkandan aýdýan zadyny ýüzüňe aýdyp biler. 8. Käte iň ýakyn dostuň bilen görüşmek seniň ähli derdiňi dep eder. 9. Hakyky ýakyn dostlar bir-birine hiç zat görlemezden hem düşünýärler. 10. Dostuň bilen bile gülmek beden tarapyndan endorfiniň, ýagny baht gormonunyň bölünip çykarylmagyna sebäp bolýar. 11. Hakyky dostlar käte bir-biri bilen alalaşman, dawalaşyp hem bilerler. Emma adatça munyň netijesinde olaryň dostlugy hassa berkeýär. 12. Çağalykda ýakyn dostuň bolmagy seniň duýgudaşlygyňy we jemgyýetdäki ötüşiňi güýçlendirýär.